Salam mehriban adalarımız tamadın nämedigini bilmeýäniniz ýokdur araňyzda. Ýöne gysha nähil ýapylýany bilmeýänleriniz bolsa, onda size soňuna çen seritmegi maslahat beren. Aslında bu iň aňsat reseptleriň biri. Ine şeýdi pomidorlarymyzy ýuwýas, dograýas we gazana atyryp gaýnadýas. Pişiberende şeýdi blenderlap geçen. Ýoksa da siz öňünden mikroskopdan geçirip soň gaýnatyp bilersiňiz. Bankalarymyzy gowujalap ýuwuşdyrýas. Hapa galmaly däl içinde. İyi kursu alýas. Soňunda bankalarymyzdan sterilizirow edýäs. Gapaklarymyzdan şeýdip gaýnaga edýäs. 15 minut soň ýapyp bermeli. Ine boluberende duz sepýäs. Isleýe görä şeker sepip bilen haçanda pomidorlaryňyz turşuja bolsa. Men sepmedim, pomidorlarymy süýüjüm. Şeýdip buğdan alyp gönüt tamadymyzy salyp gapagyny ýapýas. Ve üstüne bir çemçicik uksus aylap kapağını yapıvermeli. Ene. Men daýdymyň banka kapýandy ýapýan, gaty gowy ýapýan. Soňunda barlaýas. Kapagy aylanmaly däl, aşagyna su akmaly däl. Boldy üstüne ýapyp goýýas. Gyşda şeýle naharňan diýseňiz bolar, nahar atarsaňyz bolar. Hemä işden açyk bolsun, halan bolsaňyz like basmagy ýatdan çykarmaň.